Türkmenistanyň Liwap welaýatyna gelen öýrançylykly apytypandan soň türkmen häkimetleriniň bu uğurda häzirki güne çelini dymyslygy saklaýan pursady daşary ýurtlardaky türkmen partiýalary we toparlary munyň bilen baglykda görülmeli zerur çärelerin tanawyny düzüp prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Bu waradaky beýanata gol goýanlaryň biri hem Bosunlukdaky Respublika Partiýasynyň lideri Nurmuhammed Hanamowdyr. Ol Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetçiliginde kabul edilen ýüzlenmeleri barada gurrun berdi. Bu beýannama ýönemelden edilen oknämesini diýseniz ýerinden Liwap welaýatyndan. Hem bir topar şäherden habarlar geldi. Zaýymyz harap boldy, ýyklanamar, suwatanamar, anyň şifrler uçup gitdi, ýel gaty güýçli ýel bolan soň. Şolar ýaly habarlar geldi. Bir topary ýene suwun içinde galyp, öňünden bir duýdurulmaýanlarym. Şeýle bir howa, erwet howa ýagdaýynyň boljagy barada. Köp döwletlerde şolar ýaly bolandan biz özümiz Ýewropada ýaşapýarys. Bu şema ýel boljak bu güni öňünden duýdurulýar. Köçeden çykmaň, agaçlaryň aşagyna durmaň zat diýip şolar ýaly öňünden bir duýdur şöýleýär. Türkmenistanda şolar ýaly duýdurşam bolmanlar, onuň bu betbagçylyk bolandan soň hiç bir habaram tutanok diýär hiç kim. Kömek bermäge beýlide barsyn, habaram tutulanok diýip. Ondan şu zatlar eşitip bir topar ýa-ki kiçik rolikler ýerli, video ýa ýöne suratlar, nähili harapçylyk bolany barada şu rolikleri, suratları göremediň soň gaty uly betbagçylyk bolupdyr diýip şo netije geldik. Şo sebäp bilen hem ýa-ki ýernamany ýazalyp, ýa-ki Berdimuhammedowy iň bolmanyna şolar ýaly ýagdaýda bir halkyň aladasyny derýaly, adamçylyk derýaly, bir oýurup bolma mukadip şo netdilen etdi. Şoň üçin bu ýaly agyr ýagdaýda halkyň aladasyny etmese, o nähili bolýar, o nähili prezident bolýar. Yalandan dogrudan bolsa da saýlan halkyň aladasyny etmeli ahyrin. Ýöne eşelle kakyp, aýdyp ýa welosiped menen bolup, ýa maşyn menen bolup, ýa at menen bolup, şeýdip bir keyfini kökläp görmeliler. Azajyk bir şolar halkyň aladasyny etmeli. Nurmuhammed ağa, beýannamaňyzda teklip edýän çäreleriňiz barada hem gurrun beräsiňiz. O hakykatdanam birinji nowatda ýa-ki bir özü gidi bilmese de bir ýa-ki dokurdan bir mesele çözüljegi ýerine urazaýmaly ahyrin. Birinjine komissiýa düzüp şo bu betbagçylygyň netijesi nähili bolan barada, näme kemçilikler, nähili ziýan ýetiren barada bir habar edilse, näme bir topanyň dogrunyna çağalary ýurtdaşyna işläp ýör, maşarasyny etjek bolup, şolar alada edip ýör. Şolaryň biri ýüzlenip çykdy, näme bolýar bir habar alyp bilen ýok diýip. Ondan hem ikinciden hem ziýan çeken adamlara bir kömek etmek. Öz jaýyna ýaşap bolmaýan ýagdaýa jaýlary gelen bolsa, şolary bir wagtynça bir ýerde ýerleşdirip, ýorgunluşyk berip, iýje işine sereder ýaly, iýje işine kömek edip. Ondan birinji nowatda şu elektrik telefon aragatna şonu diýerler. Suw meselesini, suwam kesilipdir diýip habar gelýär. Indi Nurmuhammed ağa, siz türkmen resmiýetlerini uğrudan beýannamaňyzyň bir netije berjekdigine garaşaňyzmy? Ken dogrusyny aýtsak, inanwa duram ýok, ýöne endil şeýdip diňe bizler başgalaram bir bu wakany eşitip hemme taraplaryň şolar ýaly talaplar edilip dursa, halkara guramalar bar, näme bulary da ýetirjek bolýardy muny. Olaram bir görýärli. Ýa-ni haqydy haç, ýa-ni onuň insan haklary goraýan komitet. Şolaryň hemmesi bir goşulşyp bir talap etseler, kömek bor diýip pikir etýär. Açık olan da adam azar çeken helak olan adamlar bir aladalary edilýän barada iň bolmanyna siziň radioňyzyň üstünden neşteler aladalary edilýän barada ýurtdaşynaky ýaşaýan türkmenistanlylar şo barada bir kömek etjek bolup bereketli diňmidi eşdirjek bolýan. Şoň üçin bir gaýrat ediň diýjek bolýan